بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا وبالإسلام الحنيف دينا وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن الكريم حكما وإماما وبالكعبة الشريفة قبلة وبالمؤمنين إخوانا. Mehraban Huday Tebaraka ve Teala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun nip çeken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tehammül ediyen qiyinçiliklarınız ve başka näme hayrat ve ihsanat edilen bolsa Allah Taala lütfu ve keremi bilen kabul edip belki hemmemizin iki dünyası avat bolsun inşallah. Hazreti Mahtum Bolişan eydiya gözün yımdın senden ayırlar malın. Gözün yımdın senden ayırlar malın. Ölünden son diriler ne bilsin halın. Yaxşı yaman her ne eden amalın karşın alıp durur mudam bar bile. Mallip insan kuvvaniyan zadi. Mallip näme diýerler? İnsan malliyani ey adamın oğullar ve helleke yebne ademe min malike illa ma akalta fa afnayta. Ya iptar gadarsın diptir, aw labista fa ablayta. Ya geyiptar gadarsın diptir, aw tasaddaqta fa amzayta. Ya ahirete karşın Hudaý üçin Hudaý razy bolsun dip enfaq edipdirsin, harc edipdirsin. Hudaý razy bolsun diýip harz edipdirsin, onu ahirete karşyn geçip dipdir. Hazreti Mahtum Bolişanyň aýdýany gözüň yymdyň senden aýrylar malyň, mal gitdi. Ahirete iýerip bolýan ihtiýar da menden gitdi. Dünýäwi hazinelere harz etmek ihtiýar da menden gitdi. Menini tamam boldum. Ohum geň zady şu ýeriň eteginde evvelin menzili ki ahirete karşyn geçip gidýän şoňa sakin bolup jaýlaşýan, ýeriň etegine jaýlanýan. Şonu diriler desen ýagdaýyňdan habary ýok. Habary bolsa ders alardylar. Sen gönenip ýatanyňdan ýa kösenip ýatanyňdan. Ýöne bir zat aýdynipdir, ýaxşy ýaman herne eden amalyň mudam garşyň alyp durur, bar bile dipdir. Näme etsen şo bilen ýatmaly, sogap da bolsa, günäkärçilik de bolsa. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek miracynyň izi. Peygamberimiz 51-52 ýaşyň arasynda Hudaý Taala we aleme melekuty mehman bolup aýlanyp geldi. Namaz mahal geçen hefte gurrun geçenler namaz mahal gelenne kafirler inkar etdiler. El-Mescidul Aqsa'n hususiyatyny, muşahhasatyny soradylar, sen aýdýanyň çyn bolsa El-Beytul Maqdis, El-Mescidul Aqsa şu taraflara gidenin çyn bolsa şoň muşahhasatyny aýt diýende dogry aýtdy. Hudaý Taala Beytul Muqaddasy şoň öwüne getirip şoň gözüniň alyna Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın gözüniň alyna goýup kafirlaryň jogabyna da kamyl aýdyp onda da kafirler inanmany. Bu gurruna da täze musulman bolup ýüregine iman gawjaýlaşmadyk musulmanlar da kafir bolup dininden çykyp Peýgambere kän agram düşdi. Erti namaz okuldy. Erti namazdan soňra hawa ýaktarly zat edildi. Şu gijede, şu jelesede şoň iýde musulmanlar ýöne şu jelesen evvelinde ýanky sogap bilen günäň arasyndaky gurrun şoňa mugaddeme Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam geçen gije Hudaý Taala mehmandy, cennete mehman, dawzaha mehman, asmanyňky melekute mehman.
günnüzünneşi hava yaktallı. Sonra öğlen medennede Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bir qırnağı görüpdir, bir keniz, bir arvabın eline hizmet eden bir yesir, keniz diyerler. Ağlap duran, yanına da bir kise un bolmaly, bir sual, bir kise un. Ey qırnak näme ağlayan dipdir. Onda men, ya Resulallah, men bayarım, men arvabım erti bilen bir sual buğday bilen iyi verdi meni, bir kise buğday bilen şonu uutta getirdiydi. Bu madde gijağa aldım, özümde meridi hal, ahval, gijağa alanım üstüne arvabım barsam meni tenbih eder. O da üstüne şi bir kise unu götürmeyene yağdayım yok. Meriz bolup duran yağdayım, bir de üstüne şu qaygı deyip ağlap duran yankı keniz. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ağlama deyiptir. Özüm götüreyin deyiptir. Yankı bir kise çuvala öz mübarek arkasına alıp, özüm de sen arvabına aydeyin, dileyin, seni tenbih etmesin, şefaat edeyin deyiptir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam yolu düşüp, yankı arvabın qafsına varanını, qafiyini qakanını arvabı çıkıyor. Arvabı da Yehud, tersattı diye Yahudilerden. Onu ey Muhammed deyiptir Aleyhissalatu vesselam, nezre oldu sen bizim yaşayan mahallemize, bizim köçemize geldin. Awal ediyen işin de pısalları gelmeyettin diyenini, onu sen elindeki hizmetkar yesir, şi bir miktar yarağı yok, meriz olupdur, özde gijağı ağlapdı, hem şuna kömek edeyin, hem de şunu geç tenbih edip durma deyip, onu ey Muhammed dur deyipdir Aleyhissalatu vesselam. Doğan kardeşlerinin hemmesini üyüşürüpdir. Komşuları, hemsayeler, bir mahalle, bir tayfa olmalı. Tayfasını üyüşürüp, ellerine de Tevrat getiripdir. Ey Muhammed deyipdir Aleyhissalatu vesselam, geçen gece sen Huday Taalak mehman ettin mi deyipdir. Meraca gittin mi sen deyipdir. Onu necre bilyen diyenini, onu şu Tevrat deyipdir. Şu Tevrat'ta sen şekleşamayelinde okuydum. Ondan sonra doğru geçeni giyece, şu geçeni giyeceğimiz öten akşam, sen Huday Taalak karşıyın giden bolmaly. Şoň ertisi gün, şu Tevrat'ta yazıqdy Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a kököldi diye, inhaleken yazıqıllu, şu Meraca gidenin ertisi gün, şu ahir zaman Peygamber bir kenizi görecek, bir hizmetkar yesiri görecek, ağlap duran bir sual un bilen, şoň ununu götürüp, ekitjek şoň palan yerik täwil verecek deyip, şuna sellim yazık deydi diye sen arkandan düşürdün, şu arkasından düşürende de şu ahir zaman Peygamber'in muhra alameti var, iki kurunun arasında şu şekle şamaili gördüm, Tevrat'ta okuyansam dedim de, indi sen geldin, belli oldu sen ahir zaman Peygamber için Tevrat tayid etüveti, sen de gelip dursun Tevrat'a mutabık bolansan, iman getirdim deydi diye, o tayfasına iman nesip etti diye emisiniz. Giň zady şi, gözden yaxşı yaman herne eden amalın qarşın alıp durarmadan bar bile, emelin bilen gitjek bolupdyr. Peýdasy näme? Peýdasy şi, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şayet 500 metr, şayet 1 kilometr, şayet 2 kilometr bir miktar kıyınçılık çekdi, yük götürdü. Özünü pes gördü. Eger Peýgambera berilen dereceň müňden bilen bize berilen bolsa, meselen şu yerin yüzüne asmana uçmak değil, yerin yüzüne biz Mekke'ye gidip gelen olsak, geçen gece, ertesi gün gidip milletin uğrunu götürürsmeyin Müslümanlar. Peygamberimiz pesbärligi bilen, guya Hudaya sataşmadık yalak, guya cennete girip çıkmadık yalak, guya asmanına ihtiram koyulmadık yalak, sadece insan olup, bir ağlap duran yesirin uğrunu götürdü. O taraftan bereket geldi. Ey Müslümanlar, hemişe sogap diyen zadın iyi berekettir, qawluktur. Fakat savap bilen ahiretin avad etmek bilen savulşayan nedir? Kan adamın yaşayışına, özendigisine berekettir ey Müslüman doğullar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek Meracının ertesi gün şiyagday oldu ve namaz başlanıyor inni. Evvelin namazı ki, deslapkı namazı ki Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Huday Taala'nın yanına gidip gelenine başlanan namaz, öğle namaz. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Aqimis salate lidulukiş şemsi ila gasaqil leyli ve Kur'anel fecr. İnne Kur'anel fecri kana meşhuda.
Günahından meylek namaz okuy diýipdir Hudaý Taala. Ýöne namaz 5 wagt buyurulmaklygy näzire okuymaly, haçan okuymaly, muny gawja biler ýalak, gawja Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam we iman getiren ashab-ı keramlara bir talim bolar ýaly bir surete ameli formunu Hazreti Cebrail Aleyhisselam bir adam suratda bolup gelip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a imam boldy diýe. Öýle namazy. İkinlik de imam boldy. Akşama da imam, yasyk da şeýle erti namazda şu 5 wagty näjere okuymaly, nirde okuymaly, nä form okuymalygyny Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam sırtynda üýüp Hazreti Cebrail amin imam bolup öwretdi diýe musulmanlar. Ýene bir geň ýagdaýlaryndan deslap namaz buyruq bolanna namaz 2 rekat buyruq bolupdyr. Erti namaz 2 rekat farz, öýle namazy 2 rekat farz, ikindi de 2 rekat farz. Akşam 3 rekat, ýatsy 2 rekat. Oham Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam 53 ýaşda inşallah bir kijeleseden başlar. Muqaddemat-ı hicreti mübarek. Peygamberimiz Mekke'den Medine hicret edenden sonra Hudaý Taala tarafdan ýene buyruq bolup erti namaz oku wagt bolan soň oňa bolmany, öýle namaz, ikindi namaz, ýatsy namazy Hudaý Taala ýene bir 2 rekat farz edip buyruq edip 4 rekat boldy diýip musulmanlar. Oham ýöne insanlar musafirete gidenne Hudaý Taala buyruq edipdir biziň şeriatimizde insanlar musafirete gidenne 2 rekat okuýany öňçäki deslaqy buyuruşyna wara okuýar. Ýöne emniyetde bolsa ýurdynda ýaşap beren bolsa musafiretde de bolsa ýene şo farzy 4 rekat okuýar diýip biziň şeriatimiziň buyrugy musulman dogullar. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Fesubhanallahi hina tumsun ve hina tusbihun. وَلَهُ الْحَمْدُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَعَشِيًّا وَحِينَ تُظْهِرُونَ. Şu ayet-i kerime 5 wagt namazın wagtyna delalet ediyor. Ey musulmanlar, awallaydandır. Bir näçe saniýaň içinde Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam asman taraftan bize namazı sowgat edip gelenini 5 wagt namaz bilen sowgat edip geldi. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam emma buyruq aňardan buyurulşy 50 wagt. Hazreti Musa Peygamberin dengesinden ýere garşy memuriýetini tekmil edip geçip gelýärken Musa Peygamber iziňe get 50 wagt namazyň ümmetiň oňarmýar diýip 5 wagt namaz kemelip 45 bolup sonra ýene izine wurulup ýene 40 edip ýene izine wurulup 35 edip şeýdi Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam men o sen rahat namaz okuýar ýalyk 9 mertebe izine ewrulup Hudaý Taaladan diledi diýip musulmanlar. Men ümmetim zayıftır, men ümmetimin ömrü azdır. Namazı başarmar diýip her gidenne de Hudaý Taala 5 wagt namazı kemdi diýip. Ahyrky indi şumarky 5 wagty ýene de Musa Peygamber aýdypdyr iziňe ewrleýän ey Musa dostum utanýan indidi diýip. Oham Hudaý Taala aýdypdyr şu 5 wagt namazı da gaýym dursala bir sogaby 10 sogap 50 wagtyň sogaby berilýär diýip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şeý diýip musulmanlar. Namaz barada bir gurrun ağlajak bolýar musulmanlar. Namazyň farzlygyny hemmäňiz bilýäňiz. Kıyamatda evvelin soragdy hemmäňiz bilýäňiz. Ýöne şu namaz näme zatçy? Nagat ähemmiyeti bar. Ey musulman dogullar, namaza bir ýeňil tutulýan zaman miýansaldan ýokar elhamdülillah namaza gaýym ýöne inniki ýetip barýan jawanlar, inniki ýetip barýan gyzlar we öýüň heleýi boljak bolýar. 15 ýaşynda öý tapşyrylypdyr. 14 ýaşynda öý tapşyrylan ýaş gyz oglanlar we namaz bilen kan arasy ýok bolýar musulmanlar. Şolara bir kan jawan oglanlar sorýan namaza bir ähemmiyet bermeli formuna berip bilemek, unsum berip bilemek diýerler. Gulak asyn musulmanlar. Namaz ýani Merajaň muhtasarynda geçdi hemmesi. Evvelki kat asmanyna bir ferişteler dik duran, ikilencide secde edip duran, üçüncide şolar ýalyk her kat asmanyna bir tor ibadet edip kıyamet bolýan çağda şu ibadeti edip durjak feriştelerin sogabyny hemmesini Hudaý Taala üýşürüp dik durduňyz ýaňyasy namazda secde etdiňiz, rükû etdiňiz, şu asmanyňky feriştelerin ibadeti size şamil bolýar. Falan ferişte dik durup kıyamete çellim Hudaýa ibadet etdi diýse ahir zaman Peýgamberiň ümmeti de dik durup ibadet etdi. Asmanyňky ferişteler kellesini galdyrman ibadet etdi diýse ahir zaman Peýgamberiň ümmeti de kellesini ýerde goýup ibadet etdi Hudaýa diýip ferişteden derejäni artykmak etmek üçin namaz buyuruldy diýip musulmanlar.
Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna bir wagt Sakif diýen taýfaň bir guruh geldi diýen musulman boljak ýöne şertleri var. Ya Resulallah, biz iman getireyli, ýöne biz 3 zada etjek dällipdirler. Bir jihada gitjek dällipdirler. Bir de 3 zekat berjekke, enfaq etjek dällipdirler. Bir de namaz okuyjak dällipdirler. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr sahih hadis: "İnne lekum alla tuhşaru." Ay siz jenge gitmeseňiz gitmäň diýipdir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Onuňyz bilen bir oňuşsak boljak diýipdir. Wala tuhşaru, zekat bermeseňiz de bermäň diýipdir. Ýöne bir zatba wala hayra fi dini leysa fi ruku. Ýöne bir dini ki Hudaý Taala maňryň ýere goýup Hudaý üçin täzim edilmese, ibadet edilmese, namaz okulmasa o dinden din bolmar diýdi diýe. İzinden sahabalar sorady di, ya Resulullah, sen üşürike zakatike Kur'an bilen sabit bolupdyr, jihadike Kur'an bilen sabit bolupdyr. Onda näme olara gerek dälýärdi? Ay imanyň süýjüligini dadandan sonra o zatlar razy bolar. Ýöne şu namaz bilen turandan namaz ýok diýip başarmaýas diýdi. Ey musulmanlar, Hazreti Cibril Emin şu Kur'an-ı aramızda du Hudaý tarafdan gelen hukm hemme hukmlar başaň içinde Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a tamamy ahkam-ı şer'iler, çim mamurat bolsun, buyruk edilen işler bolsun, çim menhiyat bolsun, itmellerli Hudaý Taala gaýtaran işler bolsun, Hazreti Cibril Emin'i iktifa edipdir. Emma tenha hukmi ki Hudaý Taala Hazreti Cibril Emin'i wasita etmän Peýgamberiň özüne buyurulan namaz bolupdyr ey musulmanlar. Es-salat işleýänlersiňiz, namaz diýdi näme? Es-salatyň manasy wäsilligi. Salatyň manasy wäsilligi. Tenha ibadet ki binni bilen Hudaý Taala mustaqim wäsil bolýar. Şu namaz diýipdir. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Tenha sana ibadet etýär, senden kömek dilýär. Ihdina siratal mustaqim. Bizi hidayet etip mustaqim Hudaý Taala bilen wäsil bolýan. Ondan çyryň namazda näme diýip iki tarafyna salam berýän. Salam gerek däl ki. Namazda ýanynda otyň, namazdan soňra salam berýäniň illaty adam namaz okuýanyny öýdi zahiren fiziki yerin gözünde durmaklığı bilen derecesi asmana uçuyan Hudaý Taalaň ýanyna baran ýalak bolup ibadet edenseň, ewurlyp ýene gelen ýalak bolup ýanyndaky salam bermeli. Bir sefere manevi hesap edilen bir ibadet musulman dogallar. Şunu da bilmeli, bir miktar ettilaýa edin, ondan sonra asıl wagda. Ey musulmanlar, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýip kelime-i şehadeti aýdandan sonra hiç kim hiçbir emel namazdan ýokary, namazdan derecesi kän bolan, namazdan sogaby kän bolan emel bilen Hudaý Taala ýetip bilmeýär. Hazreti Sa'di diýe goft peýgamber keçün kubi deri aqibet zandar buruna yatsari çün zeçahi mikani her ruz hak aqibet enderresi der abi pak. Namaz ýani Hudaý Taalaň gafsyny kakmak, hidayet dilemek, aqibet behirlik dilemek. Hudaý Taala ahir açar. Bir namazdan günan geçilmese ikilenci namazda günan geçiler. Bir namazda cenneti kazanıp bilmesen ikilenci namazda kazanarsan. Bir namazda adamlaryň arasynda Hudaýyň ýanynda bir dogry adam, salih adam diýip tanylmasan ikilenci namazda aqibet zandar buruna ýasary. Bir gafyny kakyp otursan ahir açýar da öňe ýesi. Sende namazda Hudaý Taala gaşyn zol ibadet edipdiň. Bir gün Hudaý Taalaň rahmeti şamil bolar diýipdir ey musulmanlar. Bir de näse musulman ýaşap berşimat. 2 milyard musulman ýaşap berýärin gözünde. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, her kim musulmanlaryň günahyny Hudaý Taaladan dilese, her musulmanyň sanyna wara bir günahsy ýuwulyp bir derece artýar. Allahumma gfirli ve li walidayya ve li ustadi ve li jami'il mu'minin vel mu'minat vel muslimin vel muslimat diýip ýasada dua etdiňiz. Farzyna da dua etdiňiz, sünnetine de götürdi de. Her Hudaý Taalaň bendelerini musulmanlara günahyny geçdip dilediň, her musulmanyň sança Hudaý Taala derejäňiz artdy bolýar da şu zatlaýym musulmanlar. Şunu her hil harj edeniň bilen şu derejäge ýetip bolmaýar, madam ýeke faga şu namazyň
özü bilen ey musulmanlar, ey jawan oglanlar, zynan känelen zamany bolupdyr. İzinle gezmeyen, öz üsüne gelýän zaman bolupdyr fesad we fäşan. Pişnahat berilýän zaman bolupdyr. Çıragy sebäp ýakylýan zaman bolupdyr. Fesatdan päk galjak bolsaň pikir etme. Fesada men özüm imanymma, özüm ýagynymma ýok. Tenhazadaki günahdan çekinjek bolsaň, Hudaý Taala aýdypdyr: "İnnes salata tenha anil fahşai wal munkar ve la zikrullahi akbar." Haramdan çekinjek adam, telekelikden çekinjek adam bayat namaza gaýym bolmaly. Şunu men boyun alaýyn. Bir nefer dehret kılsa, dehreti de vakan ay günah ýolýarmyş, Hudaýa ýakynlyk dip vakan ibadet bilen, ýöne bir adeti ruzana bolmasyn. Dehretini ihlas bilen kılsa, namazyny Hudaýyň buyrugy diýse, elhamdülillah, ertimin gaýgasyndan çykdym, öýlämin gaýgasyndan çykdym, ikindimin gaýgasyndan çykdym, okuýdum diýip, şu okuýuşyna begenip namazy jaýyna bolsa, dehreti jaýyna bolsa, şun gaýgysyz bilin, şu jawan oglan gitsin fesadyň ýerine. Eger fesat şoňa ýol açylsa, men mesul şoňa. Fesat açylmaýar. Namaz alyp galmaly şoňa musulmanlar. Namaza gaýym bolun. Onda näme bilen tek insanlar namaz okuýar, eziyet ber. Namazy namazadyr ýa dehreti dehretdedir. Ýok da bolsa atedy ruzana bol okuýandyr. Namazy ibadet diýip okuýmaly musulmanlar. Özüň şu ýasin okuýup öýe gaşyn çykyp gidende bir ýeňillik, bir Hudaýyň buyrugyny ihsas etmeli musulmanlar. İnşallah asli şu matky jamiýedäki ýaşap beren zindigi özüne tawşyrylan gyz oglanlar, zindigik mesul bolan 15, 16, 17 ýaşyndaky jawan oglanlar bulup beren zindigide aýagynyň etegi boşap, nähille awara bolup gezip bäbular, nähille öz türkmenliginden daş alyp geljek hefde mufassalen gurruňy bar inşallah. Ýöne ondan bärde namaz moratda barda diýdin. Bir wagt ustadlaryň biri gurruň merýe şimatky öz ustadlarymyzyň biri gurruň merýe ben nohuda bir gyz oglan geldi diýe bir ýaşy ýesir empelen çagasy bolmaly gujagynda. Doga etdirmäne geldi diye. Onda çağam emmiye diýdi diye. Çağam süýdemen akdyt diye. Gaw sorapdyr zindigisinden ma'murat menhiyata şeriýete näziradat. Ýanky ýesir gelin bolupdyr. Türkmeniň çagasy şu. Gelin bolupdyr, izdiwaj edipdir, öý tawşyrylypdyr şoňa. Zindigi tawşyrylypdyr, çaga önüpdir, çaga dünýä gelipdir. Emperen çaga entek Hudaý Taalaň şeriýetiniň ähkamy, iňi haram bolanny, eger hatun bolanny şoňa gosl etmekligini bilen akdiýär musulmanlar. Gittim diye öýünde asbaby muhayya edip gyzym bar desen täzelen ey maşyň täzele özüň bir üsüňden suw guýdydım de suw guýup geldi päklendi diye ýanky çaga emmäni durdu diýen musulmanlar. Şu bir müňlerçe dertliň biri ki tribony bastap edip boljak meselelerden ey musulmanlar. Nirde bolup durşy? Çagaňy gaw bermek, maddiýatyny farahem etmekmi? Gyzyň hoşbaht etmek, bir pullyk çatmakmy? Bar bu pully da saklaýanmyş, şoň maňraýyndan oňşaýanmyş. Maşin ihtiýaryny, öý ihtiýaryny hiç kimde şoňa habar etmeýänmiş. Bul arsyň içinde ýaşap be, emma Hudaýyny tanıyanak, dinini tanıyanak hoşbaht hesip etýäňizmi şonu musulmanlar? Dünýede gülüp geçer. Emma ahireti näme bolmaly musulman dogullar? Ey jawan oglanlar eken namaza paýband bolup bilmeýändiň. Gulak asaýlyň, 8 milliard insan ýaşap ýerin gözünde. Kafir musulman ýüşürseň 8 milliarddan eýrak insan ýaşap. Biziň kitaplarymyzda aýdýar, şu insanyň sany jyllaň sanynyň 10-nyň bir dipdir. Ýani insanyň 10 baraber ýerin gözünde näme ýaşap? Jyn ýaşap. Jyllarda sagyr ýalak, goýun ýalak, eşek ýalak, her zadyky heýwan hesip bolsa. Heýwan hesap edilse, şu jyllar we adamlaryň sany heýwanlaryň 10-nyň bir dipdir. İnsany ýüşürseň, jyllary ýüşürseň, heýwanaty ýüşürseň, kuşlar asmanyna uçýan kuşlaryň
ondan mir bolýar diýipdir. Bulan hemmesini üşürseň derýaň için näki Hudaý Taalaň yaradan mahlukatynyň ondan mir bolýar diýipdir. Şulan hemmesi insany üşür, jyny üşür, heýwanlary üşür, guşlary üşür. Derýaň için näki sansız, sany belli däl bolan Hudaý Taalaň ýanyna belli. Şulan hemmesini üşürseň de ýeriň ýüzündäki insanlaryň zendegisi, jyllaryň zendegisi ýeri kontrol edip duran, ýeriň ýüzünde ýaşap beren fereşteler ondan mir diýipdir. Ýeriň ýüzündäki fereşteler we beýleki mahlukatlar şu asmanda Hudaýa ibadet edip duran fereşteler ondan mir diýipdir. Bulan hemmesini üşürseň ikilenji gat asmandaky fereşten ondan mir diýipdir. Bulan ikisini üşürüp üçlenjiň ýanynda şeýle. 3 gat asmany üşürseň dördülenjiň ýanyndaky fereşten ondan mir diýipdir. Şey dip asman melekuty gidiýär. Şulan hemmesi de Hudaý Taala ibadet edip du Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam edipdir. Uzinani an uhaddisa an melekin min melaiketillah an hamalatil arş. Her bir fereştäni tawsif etmeklegini Hudaý Taala maňa gaýtardy diýipdir. Ýöne bir fereştäni urusgadarly Hudaý Taala maňa ejade berdi. Öz ummatyna eşitdirä şoň näjeleligini diýip 8 fereşte arşy götürüp duran 8 fereşte şondan size gurrun mereyin niptir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 8 fereşten bir fereştesi biri şon kulağından tegersine çelli eger adam yol yürüyecek bolsa yürüyüp yol bilen mesafet edecek bolsan adam 700 yıl yürüymeliydir. Eger söze salsan kulak fereşteler durar leklek diyani Maktumul Işan'ın aytýany hendiyle bir wahide şomareşisi leklek 100 000'e leklek diýerler bolmaly. Eger söze salsan kulak fereşteler durar leklek göň götüren 8 melek subhanallah dilegidir diýipdir. Şolar subhanallah diýipdir. Şu ol konferensdeýki şoň kulagyndan tek gersine çelin beýleki mahlukat gitjek bolsa yüzlerçe ýyl usmaly. Bir sadaja ey musulmanlar el habaik fi ahbaril malaik diýip bizim kitabymyz var. Fereştelerin ganunyny edip berýär, gawja gurrun edýär. Inki küçüklerini fereşte şi ary aljak diýipdir. Hudaý Taalaň fereştelerinden ary aljak fereşteden ba täke arşy götürýän fereşte diýipdir. Indi atdy fereşteler eger şu kulagyndan tegersine çelin uşşak bolsa yüzlerçe ýyl uçmaly. Şolar subhanallah diýipdir. Biz de namazda subhanallah diýänimiz şo fereştelerin sogabyny Hudaý Taala bize nesip etdirjek bolupdy. Ellezine yahmilunal arsha ve men hawlahu begin melzatçylay musulmanlar gözden ellezine yahmilunal arsha ve men hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim ve yu'minuna bih. Arşy götürüp duran fereşteler bir subhanallah diye Hudaýa imanı var ve estağfiruna lillezine amanu ýeriň gözünde ýaşaýan musulmanlaryň günahyny liye gerşini ýoksam arşdy diýipdir. Şo arşy saklap durlar, arş gaçmasyn, arş Hudaý Taala buyruk edipdir şonu. Arşy öz gerşi bilen saklap duran fereşte şo saklap durmaklygyny öz ibadetdir ey musulmanlar. Ýene de dili de dogada subhanallah diýip şoň özü de ibadet. Bi ibadetlerden daşgary da we estağfiruna lillezine amanu rabbana wasi'ta kulli şey'in rahmeten we ilmen faghfir lillezine tabu vettaba'u sabilaka wa qihim azabal jahim. Sure Gafir'da diýär Hudaý Taala. Şo 8 fereşte kıyamete çellim olokon dogasynyň bir subhanallah diýip duran ýagdaýda gapdallar näme diýerler? Ýeriň gözünde ýaşaýan musulmanlar şolara günahyny dilýär Hudaý Taaladan diýipdir. Sen namaz okypdyň, şoňa girip atýan. Ýolda ýaşapdyň, Hudaýa buyrugyny tutup durmaklyk şo fereşteleň dogasyna girmekdir ey musulman dogallar. Biz namaza sehlen gary edemizde doga etmel, aglamal çären ýok. Näme da seni teşvik edýär? Rabbi ij'alni muqimas salati we min zurriyyati rabbana ve taqabbal du'a. Orhan Peygamberda doga edýärmiş secdede. Ya Rabbim men çağalamda namazy bilýän adamlardan bolsun diýip doga ederdi diýip musulmanlar. Näme zat namazdan alqanmal? Azacyk ýady diýip namaz edip berjek bolsak, azacyk maamylamyz oňa diýip namaz edip berjek bolsak, gurbanlyk gün üsümüz bulaşyk, gurbanlyk çalwatys. Kän sehlen gary bolýar musulman. Gurbanlyk gün üsüm bulaşdy diýip namazyny geçirýär. Handa makçalyp boğazyndan ýere dammaka geçilen günah etiqadymyz ýokmy biziň? Gurbanlyk çalýar, günahymyz ýuwulsyn diýär. Hiç sat alqat bilmer musulman dogalar. Hudaý saklasyn.
Gözäňiz her hafta gelipdi. Şübenne Huda. Hebi waqun, aqladan gelýärşi. Birje hekaýasyny aýdyn. Türkmen sanaty şular ýaly adam kan. Şübenne Hudaň babasy takriban 15-20 ýyl bolup barýar dünýeden geçenne. Azançymış, azan çekýänmiş. Ahunna dälmiş ey musulmanlar. Azançymış. 3 sürü goýuny vardy diýe. 3000 goýuny vardy diýe. 300 ýawasy vardy diýe. Gapdalan çofançoluklarda sanyna on näçe sanasaň sana bermeli. Şu azanyma päsel berýär, namaz wagt bolanda azany giýjä gala ýa-da çekemde şo goýullamaza, dawarlama gözlejek bolup barşyma diýip şolaň hemmesini satyp sawut diýär musulmanlar. Hanşy imanlar. Azany hep beren adam däl. Emma azanym giýjä gala diýip 3000 dawaryndan geçýän adam hanşy imanlar ey musulman dogullar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dan bir sahabalar bir soradı diye. Ya Resulallah kıyamatda da sen bilen yaşasım geliyor diyenne Peygamberimiz yaşarsın inşallah diýmändir. Fa'inni ala nafsika bi kasratis sujudi. Maňa kömek et, seni alyp bileýin diýipdir. Näzire kömek et bi kasratis sujudi namazyňa gaýym bolupdyr. Ey musulmanlar gaýrat edeýin. İmanyň süýjüligini Hudaý Taala'dan diläýin. Hudaý Taala imanyň, namazyň süýjüligini dadyrsyn. Siz gelip duňuz, şu adam bir süýjülik datmasa adam gelip bilmer, 5 daýa wagt goýup bilmer. Şu namazyň süýjüligini Hudaý Taala'dan diläýin, tawfik diläýin. Näme zady men ediýär Hudaý Taala'nın öwünde durmaklyk. Bir wagt Taifden ahyrkyça hekaýeler. Taif beter bağlaq yer hewara gawy ýerdi diýe tarihde agdalanna Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamy gawariyan sahabalaryň biri Taifden bir üzüm aldy diýe, angur aldy diýe. Üzüm alyp Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamy gaw, meselem şu zamanyň bir dana üzümi keyf edýän süýji iýeňde janyňa keyf bolýar. Şolar ýalyk Taif'in üzümünden bir miktar üzüm alyp Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň ýanyna getirdi diýe. Meracyň iýiz ýanyna bolan görüň şu görüňde. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam asmandan gelip bir näçe gün geçenden soňra bolan hekaýasy. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek şeýle üzümi başlap iýjek bolanyny bir sail geldi diýe, bir dilegçi geldi diýe. Ya Resulallah şu üzümi berseň maňa diýdi diýe. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam datmaga berdi diýe şoňa. Bir neferlik bolmaly. Ýan ýola düşenne Hazreti Ebu Bekr Siddiq radıyallahu taala an bardy diýe şol adama, ey Hudaýyň bendesi sen dilegçi Peygambera sowgat gelişi, Peygamber da sana infaq etdi Hudaý üçin, şun maňa satsaň diýdi diýe. Şon satyn aldy diýe Hazreti Ebu Bekr Siddiq radıyallahu taala an. Oňa pul jazyny berdi diýe. Getirip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselama berdi diýe ýanky bir gap üzümi. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ýene iýjek bolanyny ýanky sail geldi diýe, ya Resulullah şu üzümüň özüni hewas etdim berseň diýdi diýe. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam müşkil ýok. Len tenalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Gawariyan zadyň infaq etmek Hudaýyň söýýän ahlaky al sen diýdi diýe. Ohm ýola düşende Hazreti Ömer radıyallahu taala ýanyna bardy diýe, ey palany. Hazreti Ebu Bekr satyn aldy inni. Men näşin senden satyn aljak diýdi. Näçe berýän diýdi. Öz gymmat çagyny berip alyp ýene Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň ýanyna geldi diýe. Ya Resulullah şun iýsen sowgat gelipdir, öz adyňa gelen zat iýsen diýip Peygamberimiz ýene iýjek bolan ýene ýanky sail geldi diýe. Ya Resulullah şon berseň diýdi diýe. Hazreti Osman radıyallahu taala satyn aldy diýe. Satyn alyp Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselama berdi diýe. 4 adamdan geçdi inni. 4 adam getirdi Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam iýjek bolwatyka ýanky sail geldi diýe. Ya Resulullah şu üzümi berseň diýdi diýe. Peygamberimiz heyran galyp inni adam hep her näjere da bolsa bir tabiaty kabul edip şon bir forum rakyp asailun anta am tajirun, ey palany sen sail mi tajer mi diýdi, bir özüm gatnadyp alyp duň diýdi diýe. Şonu Hudaý tarapdan Hazreti Cebrail Amin geldi diýe.
Sure-i Vazzuhan okuydu diye. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Fe emmel yetime fela taqhar ve emmes saile fela tenhar ve emma bi ni'meti rabbike fehaddis. Ya Resulallah, Hudaý Taala sana sargı diýberdi diýipdir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Asbab-ı nuzulun Allah'larının birişi diye. Ve emmes saile fela tenharın kan asbab-ı nuzulu ve bir Allah'larının birişi diýipdir. Hudaý Taala taraftan Hazreti Cebrail amin sargıt getirdi diye. Ya Resulallah, Hudaý Taala aýtýar diýipdir. Men bir bennäni iýberdim sana. 4 mertebe senden zat diläne, 4-nji asailun ente em tajirun. Sen dileýçi miye, tajer mi, sauda edip beňmiye, wagan niýazyň mam diýdin. Sana gelişmiye be diýdi diýe. Sen bir näçe gün bundan onça maňa miman bolanda 7 gat asman melekuta aýlananda sen ýadyňdam diýipdir. Men senden 700 mertebe sorak etdim. Näme dilegiň ma diýende sen 700 mertebe ummetiň diýdin. Men sana şonu şey diýmedim ma diýdi. Hemmesinde bolýa diýdim diýdi. Hemmesinde ummet diýdin bolýa diýdim diýdi. Sana gelişýän nädir diýdi? Asailun ente em tajirun. Sen dileýçim ýa tijaret peýgamberlere näme diýen nädir? Peýgamberler onu ýüreginden qyn waranak. Ýöne tabiaty insan bir şuhy diýe ýa bir soruya. Ve emma saile fela tenher dileýäni gaýtarma, men sen boş gaýtaran nädir? 700 mertebe ummet diýende ummetin kin kabul edenler nitdiýi musulman dolar. Gaýrat edeýliň. Hazreti Sofallah ýaryşan eýdi, eger bolsun diýsen ýeňil agyrlar, çykyp bir ýana tap berýän bagyrlar. Eger namaz agyr bolýan bolsa, eger ahkam-ı şer'i agyr bolýan bolsa, oňa diýipdir, çykyp bir ýana o kenarlarda kan märeke gelýän nädirle, ýüregi dogur, eli dogur, dili dogur, arasy adamlar bardyr, ýüregi ýanyp duranlar, Hudaý Taalaň mehabbetini, şeriýetiň ahkamyny musulmanlara da doga edip duranlar. Şolaň ýanynda kan bar, olaň tiri oky kärrek nüfuz edýänler, kärrek girýänler ýüregiňe diýipdir. Bu taýdan täsir etmese bir neferden täsir etmeli bolar. Ýeriňizi Hudaý Taalaň dostlaryndan kan gaýrat etmeli musulman dogalar. Ihlas edip oturduňyz. Inşallah geljek hepde Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Medine-i Munawwara taraftan kan gawadamlar iman getirmen we ýuwaş-ýuwaş hicretiň mugaddamaty on gapdalyndan ey musulmanlar gaty bir erwet ýagdaýlar we nezer senjid etdik jamiýede ýaşap beren dogallardan hemmesi etmek maslahat diýdiler. Şi fezai mecaziň üsü bilen gara biziň namuslarymyz ýuwaş-ýuwaş bir ferhengi biderek ýagdaýlar, biderek ferhengler fezai mecazide velmätel awara bolup berler. Öz zendigisini epberp berenme, öz äri waka başga bir bilen. Hulasy ýanky jelesede geçen erwet ýagdaýlardan jamiýede gatyken şonu şahsiýetler hurd etmäni, adamyň adyny tutmany, bir neferi metni nezerimizde bolmany, bir şey ýaş gelirler we ýaş jawan oglarlaryň türkmenden we türkmeniň ferhenginden daş almadan bir emyk bir taryhy gurrun açjak bolýar inşallah, galmadan geleweriň inşallah. Nefere bir alhamdulillah ötelere dua edin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.